Ankara Türkmen gadynyň Azerbaýjanyň we Gürjistanyň üstü bilen Türkiýe daşalmagy boýunça ulalaşygyň gadanlaryny aýdýar. Energetika hünärmenleri bu ulalaşygy hadar üstü gady geçiriji taslamatynyň durmuşa geçirilmegi ugruna oňyň ädim hökmüne baha berýärler. Türkiýanyň energetika we tebii baýlyklary ministri Alparslan Bayraktar we Azerbaýjanyň ykdysadyýet ministri Mikhail Jabbarov 4-nji maýda Istanbulda duşuşyp iki ýurduň arasyna tebii gaz hyzmatdaşlygy şertnamasyna gol çekdiler. Täze mesele möhüm mesele bu şertnamanyň netijesine Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň we Gürjistanyň üstü bilen Türkiýe tebii gaz daşamak barada ulalaşyk gazanlyk diýip İnglisli Daily Sabah Türk neşri ýurduň energetika ministrini sitirleýär. Istanbul ulalaşygy Azerbaýjan bilen Türkiýanyň arasyna bar bolan gaz geçirici ulgamlarynyň Günorta Kavkaz tebii gaz geçiricisiniň hem de Trans Anadolu gaz geçirici taslamasynyň kuwatynyň giňeldirmegini hem öýde için alýar. Türkmenistan Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe onuň aňyk Ýewropa Birleşigine tebii gaz iýermäge istek bildirip gelýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Meetings Geňeşdarlyk guramasynyň energetika howpsuzlygy boýunça eksperti John Roberts 17-nji maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Azerbaýjan bilen Türkiýanyň arasyna bar bolan gaz geçirici ulgamlarynyň kuwatynyň ýokarlandyrylmagy bilen bagly ulalaşyklaryň hadar üstü gaz geçirici taslamatynyň durmuşa geçirilmegi babatyna oňyň habar bolanyny aýtdy. The key point here is that clearly Azerbaijan and Turkey Bir yerde möhüm mesele Azerbaýjan we Türkiýe görnetин Ýewropa Birleşigi bilen Azerbaýjanyň arasynda kuwatyny ýokarlandyrmak barada odal alalaşyk gazanlan Günorta gaz koridoru arkaly Azer gazy bilen bir hatarda Türkmen gazynyň hem iýerilmegini gollaýarlar. Azerbaijani gas. And that's very, very positive. Diýip Roberts aýtdy. Azerbaýjan Günorta gaz koridoru arkaly Ýewropa ýurtlaryna iýerýän tebii gazyny 2027-nji ýyla çen 20 milliard kub metre çene çykarmagy meýilleşdirýär. Birleşik 2022-nji ýylyň ahyryna Günorta gaz koridorunyň Azerbaýjanyň tebii gazyna degişli böleginiň ýyllyk kuwatynyň 2 есе ýokarlandyryljakdygyny eglan etdi. Günorta Kavkaz tebii gaz geçiricisi, Trans Anadolu gaz geçirici taslamasy we Trans Adriatic tebii gaz geçiricisi Günorta gaz koridoruny emele getirýär. Uzynyňy 692 kilometr bolan Günorta Kavkaz tebii gaz geçiricisi Bakudan Gürjistanyň Tbilisi şäherine, ondan aňry Türkiýanyň Erzurum şäherine çen uzap gidýär. Muňa Baku, Tbilisi, Erzurum tebii gaz geçiricisi hem diýilýär. Günorta gaz koridorunyň beýleki bir bölegi bolan Tanap, ýagny Trans Anadolu gaz geçirici taslamasy Azerbaýjanyň gözbaş alyp Türkiýany keseligine kesip geçýär we Gresiýa serhedine tap, ýagny Trans Adriatic gaz geçiricisi bilen sepleşýär. Bu ulgamlar arkaly häzirki wagtda Azeri tebii gazy Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa Birleşigine iýerler. Türkmenistan hem öz tebii gazyny Azerbaýjanyň Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna iýermegi maksat edinýändigini aýdyp gelýär. Türk we Azeri ministrleri Istanbuldaky duşukda Günorta Kavkaz hem de Tanap gaz geçiricileriniň kuwatyny ýokarlandyrmak babatyna ulalaşyklaryň gazanlanyny ma'lum etdiler. Bu bolsa ekspertiň tasdiklamagyna görä geçirici ulgamlarda Türkmen gazyna ýer açýar. Hazır üstü taslamasy hem durmuşa geçirilen halatyny Türkmenistan Ýewropa Birleşiginiň Günorta gaz koridoruna goşulur. Türk ministri kuwaty giňeldiren ulgamlar arkaly Azerbaýjanyň hem de hazır sebitiniň goşmaça tebii gaz serişdeleriniň 2030-njy ýyla çen iýerilip başlanylmagyna garaşlýanyny aýtdy. John Roberts görä Türkmenistan öz gazyny iki ýol arkaly Azerbaýjana, Türkiýe ondan aňry Ýewropa iýerip biler. Ýöne şolardan diňe biri ähli taraplar üçin amatly bolup görünýär. How will the gas get to Azerbaijan in the first place? There are two options. One is a Oğlu bilen gaz Azerbaýjana nädip barmaly? Munyň iki ýoly bar. Bir ýol İran bilen swap ulalaşygy. Her wagtda Azerbaýjan, Türkmenistan we İran arada wagtlaryň togtadylan swap ulalaşygy bar. Ýöne bu ulalaşyk arkaly ýylda 1,5-2 milliard kub metre çenlik gaz iýerip bolýar. Köpdäl. Gaz ahir soňunda Ýewropa barmaly. Türkmenler hem käbir meçörlerde gazyň Ýewropa iýerilmegini isleýär. Ýöne Ýewropa Birleşigi Irana garaşlyk aljak hiç bir alalaşykdan hoşal bolmaz. Şonuň üçin bu urda ýeketek çykalga galýar. Hadar üstü gaz geçiricisi. So therefore the obvious solution is a pipeline across the Caspian. Diýip Britaniýaly bilermen aýtdy. Türkmenistan bilen Türkiýe soňky ýyllarda iki ýurduň arasyna tebii gaz hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça tagyrlary ýygjamlaşdyrdy. Mart aýyny iki ýurduň arasyna tebii gaz hyzmatdaşlygy boýunça öýdara düşünşmek memorandumuny ähnamatyna gol çekildi. Ankara soňky 20 ýylda ilkinji gedek 2022-nji ýylyň iýul aýyna Azerbaýjanyň üstü bilen Türkmen gazyny satyn almagyň ugurlaryna seredilýändigini ma'lum etdi.
Şondan bäri iki ýurdun hökümetleriniň arasyna gaz hyzmatdaşlygy boýunça gepleşikler ýygjamlaşdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Türk topary 2023-nji ýylyň dekabryna Iranyň üstürenem swap ulalaşygy esasyna Türkmen gazyny Türkiýe iýermegiň mümkinçiliklerine seredilýändigini ma'lum etdi. Daily Sabah Türk neşrine görä Türkmenistanyň wekiliýeti 25-26 aprelde Ankarada bolup Türk kardeşleri bilen iki tarapyň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlaryny, şol sany energetika hyzmatdaşlygyny maslahat etdi. Ýewropa Komissiýasy hazır üstü gaz geçirici taslamasyny energetika howpsuzlygy babatyna umumy bähbetli taslama hökmüne kesgitlenýär. Türkmen wekiliýetiniň mart aýyna Ýewropa paýtagtlaryna malaçyran saparlaryna hem hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlary, şol sany energetika hyzmatdaşlygy aralanyp maslahatlaşyldy. Öňkü ýyllarda uly meçberlerde Rus TV gazyny satyn alan Ýewropa Birleşigi Russiýanyň 2022-nji ýylyň fevralyna Ukraina garşy esassız çoluşa girişmegi bilen energetika importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruny tagalla edip başlady. Reuters habarlar agentligine görä Russiýa 2022-nji ýylda dürli ugurlar bilen Ýewropa 63,18 milliard kubmetr gazy berdi. Bu görkeziji 2023-nji ýylda 55,16 götürüm peselip 28,13 milliard kubmetr çyn aşaklady. Bu aralykda esasy müşterisinden arany açýan Russiýa soňky wagtlarda Hytaý ugur boýunça tebii gaz eksportlaryny artdyrmagyň üstüne işleýär. Russiýa Hytaý bilen aradaky sibiriň güýji gaz geçirici ulgamyndan daşgary Merkezi Aziýa ýurtlarynyň üstülenem Hytaýa gazy bermegiň üstüne işleýär. Russiýanyň TASS habarlar agentligine görä Gazawstanyň Moskwadaky elçisi Döwran Abaýew 4-nji maýda ýylda 35 milliard kubmetr meçberini Rus gazynyň Gazawstanyň çägünden Hytaýa üstsäçir iýerilmeginiň meýilleşdirilýändigini aýtdy. Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazawstanyň tebii gaz serişdelerini Hytaýa iýermege niýetlenen Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçiricisiniň epesli bölegi Türkmenistanyň gazyna niýetlenendir. Hasada Rus resmileri Russiýa, Gazawstan we Özbegistan arada şeride gyzyklyma bildiren beýlik taraplary bilen gaz birleşigini esaslandyrmagyň beýleşdirilýändigini aýdyp çykyş etdiler. Türkmen tarapy şonu bu teklipler boýunça aýdyňlyk talap edip reaksiýa bildiripdi.